Garoçi çagalar, ikiňem diňle. Şu raýonda urşuljak bar meň bilen? Ýoga. Urşulmaýaňyz. Haýsyň bir göwnüňe degse, gaty arkaýyn aýdyň, mesele däl. Gullukda erbet gulluk edermi Dur gelelim ya, şoň üçin şeýle däl, çagalar bilen görme, sazlap ýörün adam. Soň dogumly bolduň sen, oňa beýle däl oňa. Bäk gel. Öýüňe barýaň. Gidiber. Şefiňiz kim? Men. Men näme? Çaljaý maňa. Şefiňiz kim? Sen. Başga kişä şef diýäýme. Şefiňiz kim? Sen. Ne boş iş görenler var ha, şef diýäýme, düşündiňmi? Gele bäri gör. Menmi? Sen hem gel. Gel bäri, sen hem gel. Owa, hemmäňem bäri. Bilen bara. Ýa men gürleşip sözüm gaýylan, ne? Ýok, gürleşen daşrakdan gürleşsegem bolýar ha. Indi men çagyrýan sen ýerde. Men çagyrýan. Kimiň şef sen bäri? Şu şef şu taýda. Adyň näme? Adym. Perhat. Seň adyň näme? Maksat aga. Arman bratok bilen atdaş bolýaň-da ýogsam senimi? Aýtda. Seň adyň näme? Meňkimi? Seňki. Bratok, adym Ahydyr. Hä? Ýöne şu raýonda postoýanno maňa Maksat diýýärler ha.